Ähliňize salam dostlar. Futbol sevip tomuş edenler üçin futbol alemindäki soňky täzelikler bilen biz öz işimize başlaýas. Dostlar, sizin gollawyňyz biziň kanalymyzyň rowagy üçin juda möhümdir. Munuň üçin sizden şu video birje like basyp, eger kanala agza bolmadyk bolsaňyz kanalymyza agza bolmak we öz pikirlerinizi kommentariyada ýazyp galdyrmaňyzy sizden haýyş edýär. Liverpool klubynyň millionlarça pullaryna satyn alynan futbolçysy ýene-de şikast aldy. Hawa dostlar, Liverpool'un baş tälimçisi Jürgen Klopp West Ham'a karşı bolup geçen oyunda Darwin Nunez'in oyunda şikast alanlygyny tasdiklady. Ýöne Germaniýaly futbol tälimçisiniň aýtmagyna görä, futbolçynyň alan şikast bir agyrdan ýeňilrek şikastlygyny belläp geçdi. Chelsea öz niyetinden gaýtmadygan meňzeýär. Olar barybir Neymar'y öz klubyna getirmekçi. Neymar'ın geleceği entegam sorak sowaller aslında. Le Paris'in ýazmagyna görä, olar Braziliýaly futbolçy bilen şertnama gol goýmak baradaky pikirinden entegam gaýdan oklar. Londonlular bu şertnamany 2023-nji ýylda amal aşyrmak niýetlidirler. Eger ýadyňyzda bolsa, Paris Saint-Germain Neymar'y Chelsea möhümden oynamak üçin teklip edipdi. Şonda London kluby Neymar'yň aýlygynyň bir bölegi tölemekden boyun gaçyrypdy. Indi bu barada Chelsea'niň pozisiýasyny üýtgendi we endi olar Neymar'yň aýlygynyň hemmesini dol tölemege taýindy gaýdylýar. Hem de Neymar'yň aýda 40 milyon euro töwere aýlyk alýandygy bellenilýär. Florentino Perez Erling Haaland'ın transfer barada aýtdy. Jurnalistler bilen sorak jogap wagtynda olaryň biri Perezden Erling Haaland'ın transfer barada sorady. Prezidentin jogaby şeýle boldy: "Meniň bu barada habarym ýok. Bizde en güýçli oýunçylarymyz bar" diýip jogap gaýtardy Perez. Arsenal kluby Atletico Madrid'in futbolçysy Joao Felix'iň töweregindäki ýagdaýlar senlaýar. Bu barada meşhur futbol habarçysy Paul Brown habar berdi. Onun aýtmagyna görä, London kluby Portugaliýaly oýunçyny köp wagtdan bäri göz astynda saklaýar. Çünki Arsenal klubynyň ýolbaşçylarynyň käbirleri bu futbolçyga jan köýerlik edýändigi aýdylýar. Ondan başga da Joao Felix Atletico'da kim meydana düşürilýändigi üçin Atletico'ny terk etmekçiligi aýdylýar. Cristiano Ronaldo baş tälimçi tarapyndan cezalandy. Cristiano Ronaldo Tottenham bilen Manchester'ın arasında bolup geçen duşlukda oyunun ahyryny çenli oturman tribunany terk etdi. Onun bu hereketi bolsa klubyň tälimçiler ştabyna ýakmady we olar onu jezalamaga karar etdi. Ine şu sebäpden hem Cristiano Ronaldo erti bolmagy garşylýan Chelsea klubyna garşy oyunyň hasabyna girizilmedi. Ol Chelsea garşy oyunda meydana goýurilmez diýip Manchester'ın baş tälimçisi Erik ten Hag ma'lum etdi. Ondan başga da şol duşlukdan soň Cristiano Ronaldo barada bir neçe habarlar açıklandı. Ol oyun gutarmanka tribunany terk etmekden daşary, ol hatta oyun gutarandan soň gelin çalşyrylýan otoguna hem barmandygy aýdylýar. Şuýda men öz pikirimi aýdyp geçdim. Men pikirimçe Cristiano Ronaldo Manchester terk etmeli diýen. Sizin pikirleriniz bolsa kommentariyada ýazyp galdyryp bilersiňiz. Dostlar, bugünlük şeýle sizden hoşlaşýan, ähliňiziň janyňyzyň sag bolmagyny, başyňyzyň dik bolmagyny dileýär. Sag olun dostlar.